Pul adam ütgö diýämi? Şoň temam şo hakynda. Jogaby Hawwa ýöne zaýalaýarmy ýa-da gowulaýarmy? Soragyň jogaby onuň kimligine, haýsy bagyň müwesiligine bagly. Gelin başdan başlaýyn. Pul ýöne bir san däldir. Ol men pikirimçe şeýle görýän 3 seriýaly kinodur. Birinji seriýada sen dogruçul, sen hakykatçıl, sen ýaman udobny girim çykan bilýän adam. Ýüregiňden gelýärmi? Belki ýok. Belki sen doňza köprüden geçinçäň daý diýän we içiňdäki gymmatlyklar döwýän. Sen pikirimçe çykalyga ýok bolup görnýär. Maşgalam ekleme üçin men şeýitmesem bolanok bolup görnýär. Aslynda çykalygalar mydama baş, onuň üçin dünýä ýüzünde 1% adam milliarderdir. Inni 3-nji seriýada, ýagny sen hakyky ýüzüň, sen pul adamyň hakyky ýüzüni görkezýär, maskalar gaçyrýar. Şu 3-nji seriýada kim bolup ýaşajaklygyň 1-nji seriýada ýaşaýan durmuşyň sen göterim baglydyr. Şoň üçin sen pulsuz wagtyň dyrjanaklap pul gazanýan wagtyň adamlaryň hemmesi haramzada, adamlaryň hemmesi gadyr bilmez, aýallaryň hemmesi yalançy, maşenik diýip düşünjäň şondan düşseň 3-nji seriýada da şoň ýalak bolýar. Onun için ul üns seriýan. Birinji seriýada ýaşaýan durmuşyň. Ikinji seriýa sen gapçyň galňaýa. Sen ýuwaşlykdan dostlaryň täzeleýän, gitýän kafeň ütgedýän, jaýyň täzeleýän, belki döwletiň täze, umuman howaň täzelenýär. Ýöne şu ýerde gapçy galganyny ýadyňyza düşýärse geçenki videomda millenium ýylla ýaşaýanlar, ýagny 80-nji ýyl, 2009-njy ýyl aralykdaky pokoleniýa özüne ruhsat berenok. Şu pulu galyň adam sirawno şo prostoja köýnegini giýýär, sirawno şo bir ýere gitýär, dostlaryny gadryny bilmese de gatnaşjak bolýar, ýagny täze dünýäň 3-nji seriýa geçmänkä 2-nji seriýa bilen 1-nji seriýaň aralygyna galýar. İkinji seriýany, ýagny pulun galňany özüňe dözmän ýaşamaklyk, dözüp ýaşanyňdan has ziýanlydyr saglygyňa. Sen gözüň dur, gözüň görüp dur şu pul ba, ýöne sen jaýyň çalşaňa. Ýa-da mysal üçin puluň ba, başga birine bereň özüňe sürteňok. İçiňdäki diýär kongruentnost, içiňdäki hakykat diýär. Jemme senne nämisle onu berýän ýöne içiňdäki islen zady bereňok. Belki sen kiçikken diýär psihologyň ýana biri bar ýa. Nämisle sen aslynda millioner adam, legislen kiçikken legal berenokdy maňa enatam diýär. Şoň üçin kiçiklikdäki näme arzularyňyz ba bolsa, eýän puluňyz döränne men pozisiýama şeýle. Pul gazanyň 4-e bölýän günüň dowamyna. Gazanýan saç günlük bolsa aýlyň 4-den 1-ni özüňe sarp etýän. Eşiň täzeleýän, telefonyň täzeleýän, şu esasan aýal adamlar. Has wajyp erkek adamlar emesin. Aýlyk gazanýanmy 4-den 1 bölegi özüňize sarp etmeli. Bir-iki dynjalyň sebäbi siz 3-nji seriýada ýaşajak adam döretýän. Şoň üçin türkmençilikde diýär, ilkinji aýlyňdan akça bir zat paýla, köýke süýji tapaw diýär. Indi iň esasy 3-nji seriýa geldi. 3-nji seriýada sen arzuň hasyl boldy. Hakyky ýüzüň öňe çykýar. Sen 1-nji seriýada adamlara ýigrenji diýen bolsaň, köpde konsultasiýada gelýärler, denanlar, toý gidip duram bolýan, toýuň eýesi göwnüme degýär zatyn, gön soraýan. Näçe ýylla baýady, enatası baýmysam ýok diýär, gariplikde ösen ýöne iş ýollaşynyň wezipesi ütgap baýan. Türkmençe, orsça diýilýär, iz gräzi w kнязи. Ýagny toý gidip dur, bu pafosny owadan köýnekde. Birinji seriýada adamlar ýigrenýän adam, birden baýan adam, bu saç birden hem de 20 ýyldan 10 ýyldan ýöne dogu bitdi, gözü dok däl adamlar. Toyunna özünden peslere gowuny yetmedik bole, haça şo myhmany, şo. Gowunyny yetmedik bole, gowunyny degiji sözler atjak bole, men şu ýerde hojoýyn diýip eşigi görnüp dur, aýdyp dur ýöne sözü bilenem adamy myhman zaýla, o sen hormatyňa gelen adam edip görkezenok. Gözü dokmäde. Birinji seriýada kiçilikden, kynçylykda geçenem bolsa, hemme adamlar yalançy däldir diýip adamlaryň arasyna gowsyn tapyp bilen, 100 adamdan birini tapyp bilen adam toý edenne ýüregi syp duran garypça bir adam syýlap geldimi, pes ýaşaýar, garyp ýa
garram bolsam şo. Gelin fantaziya edilen hem garyp hem garry bir gyrajykda ötürmi? Gelin ejejan gelin seni biziň toýumyza goşulyň näme üçin siz tukat görnýäňiz diýip öz şatlygyny ikesse paýlasy gelýär. Men şu ýerde hojaýyn diýip adamlar peseldesi gelenok. Ol adamlara men clown diýen. Bay dostlaryna bay görünjek bolýar, pes dostlaryna kiçeltjek bolýar. Şonu ýaly mehribanlar. 3-nji seriýada ýanky ýaly hakyky adamyň ýüzi peýda bolany şu ýerde esasy soraw pul adamy zaýalaýarmy ýa-da gowulaýarmy diýilen soraw men zatdan aljak Nikola Machiavelli'ň aýtýan sözi pul adamlary döretmeýär, pul adamyň hakyky tebigatyny açýar. Şoň üçin sen puluň bolanyna kim daşyna çykýar diýilen jogap bilen ýapmak isledim. Ýoksa-da mehribanlar siz haýsy serede 1-dem, 2-dem, 3-dem maňa gyzykly ýazyn. Sorawlaryňyz bar bolsa kommentariýada ýa-da direkde ýetip bilýär. Çünki videom soňuna çendiňler üçin çok sağ olun.